Gepler adatlyk radio hormatly dinleyijiler, habarlar günneligimizi dinleýärsiňiz. Orsiýetiň uçurlary Siriýadaky nişanalara tapgyr 2-nji gün zar berýär. Saud Arabistany bu zarwalaryň derhal besedilmegine çağırdy. Orsiýet bilen Abbasanyň bu mesele boýunça gyssagly konsultasiýa alışmagyna garaşylýar. Şol wagtda urusçylarynyň Siriýada onlarça grajdan adam şol sany çağalary öldürenlik barada habarlar çykýar. Temany kärdeşim gözel dowam etdirýär. Orsiýetiň uçurlarynyň Siriýadaky nişanlary 1-nji oktýabrda ýagny tapgyr 2-nji gün hem bombalandyklary habar berildi. Şol bir wagtda Saud Arabistany howa zarwalarynyň tizden tiz besedilmegine çağırış etdi. Kreml bolsa öz harby uçurlarynyň Siriýada Islam döwleti toporunyň pozisiýalaryna hüjüm etmeýändigi baradaky aýplamalary ret etmäge çalyşdy. Moskwanyň 1980-nji ýyllarda Awganistanda bolan uruşdan soň öňkü Sowet Soýuzynyň giňişliginden daşarky iň uly harby interwensiýasyna Günbatar we Saud Arabistany tarapyndan aladalanma bildirilýärkä, Birleşen Ştatlaryň we Orsiýetiň harbiýleri Siriýada özara tötenliğin çaknyşyklarynyň öňüni almak üçin tiz wagtda maslahat geçirmäge taýýarlanýarlar. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry we Orsiýetiň daşary işler ministri Sergey Lavrov bu arada 30 sentýabrda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň gapdanynda geçiren gepleşikleriniň ýygyny eglan etdiler. Sergey Lavrov tötenliğin hadisalaryň öňüni almak üçin ara gatnaşygyň ýoly goýulmagyna zerurlyk bar diýdi. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry gepleşikleriň 1-nji oktýabrda boljakdygyny habar berdi. Orsiýetiň güýçleriniň we Birleşen Ştatlaryň ýolbaşçylygynda Islam döwleti toporuna garşy töweşýän koalisiýanyň arasynda tötenliğin çaknyşyklaryň bolup bilmegi baradaky çaklamalar Orsiýetiň Siriýada 30 sentýabrda ilkinji howa zarbalaryny amala aşyrmagynyň ýygyny peýda boldy. Orsiýet Islam döwleti toporunyň söwüşçilerini nişana alýanlygyny aýdýar. Emma Günbatar resmiýetleri we Siriýanyň opozisiýon toporlary onuň ekstremistleriň eýelemedik giňişliklerine zarba urýanlygyny aýdýarlar. Kerry Lavrov bilen geçiren 3-nji duşuşundan soň Orsiýetiň Siriýanyň prezidenti Başar al-Asadyň aram garşydaşlarynyň pozisiýalaryna zarba urmagynyň ehtimallygyna aladalanma bildirdi. Islam döwleti toporuna zarba urmaklyk bir mesele, emma aladalanma munyň başga bir zat bolmagynyň ehtimallygy bilen bagly diýip Kerry aýtdy. Kerry Washingtonyň Orsiýetiň Siriýadaky harby aksiýalary Islam döwleti toporunyň söwüşçilerine ýa Al-Qaida bilen bagly toporlara garşy göwnükdirilse muňa garşy bolmajagyny bellidi. Fransiýanyň goranmak ministri Jean-Yves Le Drian Parijde kanun çykarjylaryň öňünden çykyşynda geň zat olar Islam döwleti toporuna zarba urmady diýdi. Birleşen Ştatlar we Fransiýa Siriýada we Irakda Islam döwleti toporunyň pozisiýalaryna howadan hüjüm edýärler. Siriýanyň Günbatar tarapyndan goldanýan opozisiýon toporlaryny öz içine alýan milli koalisiýasy Orsiýetiň söwüşçi uçarlarynyň şäherlere hüjüm edenligini we netijede adynan 36 adamyň şol sandy 5 çağanyň ölümine sebäp bolanlygyny aýtdy. Koalisiýanyň ýolbaşçysy Halid Hoca Orsiýetiň goşulmagynyň rejimi goldajakdygy, Siriýanyň içinde has köp adam öldürilmegine golda boljakdygy we bulan buzarlygy güýçlendirjekdigi düşnükli diýdi. Orsiýetiň Parijdäki elçisi Aleksandr Orlov 1-nji oktýabrda Fransiýanyň radiosunda eden çykyşynda bu çaklamary dezinformasiýa uruşunyň bir bölegi diýip atlandyrdy. Sergey Lavrov şol howa hüjümleriň nişanlarynyň Islam döwleti toporunyň pozisiýalary bolmandygy barada kymyşmyşlar esassız diýdi. Howa zarwalaryndan raýatlaryň zeper alyndygy barada görüň edilýär. Bizde şeýle maglumat ýok diýip Lavrov sözüniň üstüne goşdy. Orsiýetiň goranmak ministrligi ýurdun söwüş uçarlarynyň 20 sany uçuş edenligini we Islam döwleti toporunyň Siriýadaky 8 sany obýektina zarba urandyklaryny habar berdi. Munyň öňü sirasynda prezident Vladimir Putin howa zarbalary arkaly Islam döwleti toporunyň söwüşçilerine hüjüm edilenligini aýtdy. Eger söwüşçiler Siriýada üstünlük kazansalar, olar öz ýurtlaryna dolanyp bilerler, olar Orsiýada hem baryp bilerler diýip Putin belledi we Orsiýetiň Siriýanyň goşunyny onuň terrorçy toporlara garşy kanuny söwüşünde açyk goldajakdygyny aýdyp sözüniň üstüne getirdi. Birleşen Ştatlaryň goranmak sekretary Ashton Carter Asady goramaklyk we tiýasy geçişi talep etmezlik opozisiýa meçe berýär we netijede ekstremizmi hem zorlugy tutaşdyrýar diýip 30 sentýabrda jurnalistlere aýtdy. Birleşen Ştatlar we onuň ýaranlary Siriýanyň prezidentiniň wezipeden çekilmegini talep edip gelýärler. Orsiýet bolsa Başar al-Asadyň wezipesinde galmagyny goldaýar. Hormatly dinleyijiler, kärdeşim göderliňlediňiz.
Gepler Azatlyk Radiosu Siriya howa zarbalar temasyny dowam etdirýär. Orta Siriýanyň prezidenti Başar al-Asadyň rejimini uda kotdan ýargolap gelýär. Emma günwatar hususan Birleşen Ştatlar Asadyň iş başyndan gitmeligini aýdyp, Moskwanyň hereketleriniň Siriýadaky raýa duruşyny udaga çekdirmeginden howatyr bildirýär. Şol wagtda Rus sorlarynyň Islam döwlet toparyny bombalamaýanlygyny aýdýanlar hem bar. Bu temany Germaniýada kärdeşimiz Aral Perguş dowam etdirýär. Moskva resmileri 30 sentýabrda Ortaýatyň harby sorlarynyň Siriýada Islam döwleti asly jeňsi topara takyk anyklanan ýerlerde zarba urandygyny aýtdylar. Ortaýatyň Daşary işler ministrliginiň sözçüsi Maria Zakharova Birleşen Milletler Guramasyna jurnalistlere Ortaýat Islam döwletinden başga nişanlara zarba urýar diýilmegi hakykatyň ýoýulmagy diýdi. Ýöne muny Siriýaly gowalgalaňçylar, aktivistler we gulmatar resmiler aýdýar. Siriýanyň döwlet telekanalynyň bildirmegine görä bir näçe zarba amala aşyrylyp, Homs we Hama welaýetleriniň käbir ýerleri nişana alınıpdyr. Ýöne gurrun edilýän bu etraplaryň doğrudan Islam döwleti jeňsileriniň elindedigine şüphelenilýär. Bir Amerikan resmisi nişana alınan bu ýerlerde Islam döwletiniň jeňsileriniň bardygyny sonra gastyna alandan soň Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry Birleşen Milletler Guramasynyň hawpsuzlyk keňeşine geçen bir ýygnakda bu meseleni gozgady. Ol Amerikanyň Ortaýatyň Islam döwletini ýeňmek baradäki tagallalara goşulmagyny bu iş eger hakyky borjyň alamaty bolsa oňat garşylajakdygyny aýtdy. Egerde Ortaýat Islam döwleti we El-Kaide bilen baglanyşykly nişanalaryň iş alyp barmaýan ýerlerine zarba ursa, bu Washingtony çylnaky aladalandyrar diýip Kerry aýtdy. Onun odal adyny bermekden saklanan Fransiýanyň bir diplomatik çeşmesi nişana alınanlaryň Islam döwleti dälle eýsem Siriýanyň prezidenti Başar al-Asada garşy güýçler diýen pikiri ortaga süripdi. Ol çeşme şeýle diýipdir. Olaryň nişana alýany Islam döwleti däl, belki-de opozisiýon toparlar bolsa, onu bu olaryň Islam döwletine garşy seweşmekden köp Başaryň rejimini goldaýandygyny tasdikleýär. Demirgalyktaki Homs welaýatyna Orslar tarapyndan nişana alındy diýilýän ýerlere Siriýanyň bir näçe gowalgalaňçy topary kontrollyk edýär. Aktivistleriň, yerli ýaşaýjylaryň we ekspertleriň bellemegine görä, bular Azad Siriýanyň goşunyny, şeýle hem El-Kaide bilen baglanyşykly El-Nusra frontuny aşa islamçy gowalgalaňçy topar Ahrar-ı-Şami öz içine alýar. Demirgalyk Homsyň oba ýerlerine dürli toparlar bolýar. Bularyň käbiri Azad Siriýa goşunyna, käbirleri Nusra ýaly toparlara degişli. Ýöne ol ýerde Islam döwletiniň jeňsileriniň ýokdugy şüphesiz. Ol ýerler köplenç aram ýerler diýip Edinburgh Universitetiniň Siriýa boýunça eksperti Thomas Perez aýtýar. Thomas van Dinger'in aýtmagyna görä hem Homs regiony gowalgalaňçylaryň eline geçen ilkinji regionlaryň biri. Ol Azad Siriýa goşuny Ahrar-ı-Şam, Jebhatul Nusra, şeýle hem Faylakul Homs we Jeyşul Tawhid ýaly garaşly toparlaryň garyndyzy. Siriýaly aktivist topar yerli koordinasiýa komiteti özüniň Facebook sahypasyna Orslar hawa zarbasyny urdy diýilýän ýerlerde Islam döwleti ýok diýip ýazdy. Aktivistler asuda ilatdan onlarca adamın, şol sanına ayarların ve çağıların hem helaklenendigini aýdýarlar. Amerika tarafından goldalyan gowalgalaňçy topar Tejamul Ezzahem Twitter'de Ors hawa zarbalarına özüniň nişana alınandygyny habar berdi. Ol terrorizmiň ýok edilmegi Tejamul Ezzahyň baş karargahlerini we El-Latamna şäherini bombalamak bilen başlaryny meňzeýär diýip ýazdy. Hormatly dinleyijiler, Aral Pergusy dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň TuneIn.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy TuneIn.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. TuneIn.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Yeketek radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepler Azatlyk radio hormatly dinleyijiler, habarlar günneligini dinleýärsiňiz. Siriýadan Awganistana gelýäris.
Owan resmiler Demirgazy Owganstanyň Gunduz şäheriniň 3 günden soň Taliban jeňçilerinden ýygyna alnanlygyny aýdýarlar. Aýdylmagyna görä öten akşam geçirilen harba operasiýa makalanyny 150 çembesi jeňçi öldürilipdir. Emma Taliban birazdan Gunduzyň köp bölüginiň öz eline saklanyp galýanlygyny aýtdy. Kawulla kawarçymyz Saýmerdan Ulmurady Gunduzyň daşyndaky wakalary barada soňky maglumatlary bermekçi. Onu bilelikde diňläliň. Gunduz şäherine 3 gün jeňçileriň ýeçilik etmeginden soňra bu şäheriň köp mahallesini Awgan güýçleri şu gün penşembe güni ýygyna gaýdyp aldy. Ýöne Gunduz şäheriniň ýanaşyk obalarynda Awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda çatışyk dowam edýär. Gunduz vilayatynyň Imam Saýip atly etrabyna jeňçiler basyp alypdy. Imam Saýip şäherine Awgan güýçleri ýygyna gaýdyp aldy. Awganstanyň Goranmak ministrliginiň sözçüsi general döwlet weziriniň aýtmagyna görä Gunduz şäheri jeňçilerden arassalanypdyr. Jeňçileriň bu kunan ýerlere barlanýar. Hüjümçilere garşy harby operasiýa dowam edýär. Çaknaşykda Awgan güýçlerine ziýan ýetmändir. Jeňçilere garşy harby çärede asuda ilata ziýan ýetirmelik üçin alada edilýär diýip weziri aýtdy. Kunduz har tul tasbeševede kurunuki podševivić a uýuny ulşiýaw da kanun panjeta wortaslimçi. Gunduz vilayatynyň öňki häkimini prezident Gany işden boşatdy. Onuň ýerine orunbasaryny Gunduzyň häkimi wezipesine belledi. Gunduz vilayatynyň täze häkimi Hamdulla Danışynyň aýdysyça Gunduz şäheriniň merkezini Awgan güýçleri ele geçiripdir. Uruşda onlarca jeňçi helak bolupdyr. Halkyň howpsuzlygyny üpçün etmek boýunça çäre görülýär. Gozgalaňçylar Gunduz şäherinden kowulyp çykarlar. Kömekçi Awgan güýçleriniň gelmegine garaşýar diýip häkim aýtdy. قسمت‌های بزرگ شهر زیر تصرف نیروهای امنیتی به در آمده دشمن تلفات زیاد Gunduzda dowam edýän harby operasiýa Birleşen Halkara Harby Güýçleri hem gatnaşýar. Amerikan harbylarynın hawa güýçleri jeňçileri bombalapdyr. Halkara harbylarynın hawa zarbasynyň netijeli bolandygyny ýerli resmiler aýdýar. Gunduz vilayatynyň polisiýasynyň sözçüsi Seýid Serwer Husaýny jeňçilere garşy görüşde halkara güýçleriniň hem rol alandygyny ma'lum etdi. Jeňçilere garşy uruş dowam edýär. NATO harbylar bilen Awgan güýçleri dün akşam jeňçilere garşy hüjuma başlady. Gunduz şäherinde aldym berdimli söwüş barýar. Jeňçiler tezlikde Gunduz şäherinden ýok ediler diýip Husaýny aýtdy. عملیات تصفیه‌ای افغان قوای ناتو آغاز شده بود ساعت 4 صبح. Gunduz vilayatynyň goňşulygynda ýerleşen Takhar vilayatynyň Hojaýgar atly etrabyna jeňçiler basyp aldy. Täjikistanyň serhat ýakynynda ýerleşen Hojaýgar etrabyna emma Awgan güýçleri şu güniň dowamında ýene ýygyna gaýdyp aldy. Awganstanyň Milli Mejlisiniň başlygy Abdurrahman Ibrahimi Imam Saýip şäheriniň hem jeňçilerden ýygyna gaýdyp alnandygyny aýtdy. Uruşdan gaçyp Imam Saýip şäheriniň ýaşaýjylary Amy Derýanyň ortasynda duran ada geçipdir. Uruşdan gaçyp geçen adamlar indi ýygyna dolanýar. Imam Saýip şäheriniň jeňçilerden arassalananyny Ibrahimi belläp geçdi. Ma Ruswali Hazreti İmam Sebe hamaktun azad saxtim. Kabul, Gunduz, Şah ýolunyň ogrunda ýerleşen Baglan vilayatynda da dartgyllyk dowam edýär. Vilayatyň Talaberpek atly etraby jeňçileriň kontrolyna geçdi. Paýtaht Kabuldan hemem Demirgazyk Awganstanyň Balyk vilayatynyň Gunduzda ugradylan Awgan güýçleri Baglan vilayatynda jeňçileriň gabawynda galdy. Müňlerçe Awgan harbisi henüz Gunduzda ýetişip bilmändir. Gunduzda ýakyn gelecekde ýagdaýyň kadalaşmagy uzak görünýär diýip harby bilermenler aýdýar. Saýmerdan Ulmurady, Kabuldan Azatlyk radiosu üçin. Gepler Azatlyk radiosu hormatly dinleýijiler, habarlar gündelik programmamyzy dinleýärsiňiz. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgalaryny we foto seriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, halkara temalaryndan türkmen temalaryna geçýär. Halkara jemgyýetçiligi şu gün 1-nji oktýabrda ýaşul adamlaryň gününi belleýär. Türkmenistanda ýaşullardan döwlet derejesinde maslahat geňeş sorulýanyny aýdylýar. Emma ýaşaýjylaryň käbiri maslahaty çagyrylýan ýaşullaryň wezipeli ýa gruply adamlaryň garyndaşlaryndan seçilýändigini aýdyp nägile bolýar. Habarçymyz Sultan Türkmenistanda ýaşul sylawarda Mar vilayatynyň Sakharçagy etrabynyň Gyzylgum daýkan birleşiginiň ýaşaýjysy 42 ýaşly Aýna Özel'in pikirini sorady.
Yaşlıların maslahatlary, yaşlıların yerlerde bitiren işler barada siz näle pikirde? O yaşlıları, görgülleri näme ýygynaga kitýärlermi? Bizim obamyzyň yaşlylaryň hiç ýygynaga täkden oklar. Ýöne bir obamyzda yaşlçylyk etýär görgüller. Ana häzir oba yaşlylar diýip ýygynaga kitilýän, ýene kitilýän yaşlylary diňe baýlan kakalary gitýär yaşly bolup. Diňe baýlar, diňe doklar gitýär hemme ýerigem. O agar naturgullar öýde, garip basar görgüller öýde saklaýarlar, hemme tarapdan diňe şo baýlanky öňe sürülýär şu wagt. Häzirne şo yaşlyň maslahaty da bolýanlar. Şo yaşlyň içinde hemmesem hojaýyn adamlaryň kakalardyr, hojaýynyň dädelerdir, ýenesdir. Diňe şo hojaýynyň irmahalny ejem pahyr şonýala gedip 14 çağa dogran ejem bolyn şo görgülüni ene Prezidentiň ýygyna kitjekler diýip odat etdiler. Ana o görgülüni ölübem gitdi. Derine baýyň heleň sokyp goýberdiler. Gidip bilmedi pahyr. Ýöne göwni ýarmyçy korkgaly öýdi. Ýaşullarymyzam hemme zata bir zat diýilse ellerini çarpyp oturman azajyk halkyň ýagdaýyny düşünmeli. Etin bahasyna ýatyna şo gymmatladylarna halk üçin agyr gymmat diýip aýtaýsalar boljak bolýan şonu aýdyp bilmän aýdan oklar. Şolar aýdaýarna prezidentimiziň düşünjegini bilýän men. Ýöne şonu aýdan oklar hiççeli. Siýasylaryň owalarda nähile roli awray bar. Şolar owalarda näme işletirýärler? Ýaşlylar şo toýda tögür patatas tögür edip berýär diýmesen, başga alata ýok bolan. Halka başga näme alata etsin olar? Yaşlılar maslahatynyň geregi bar diýip hasaplaýan. Özüme şol geregi bar diýip hasaplamok. Biram men özüm başlara pul berýärler, jaý berýärler, olaň zaty ýetge olam. Men şondan närazy. Garip basara paýlasyn pul kän bolsa halkyň. Halky bir gariplere seretsin. Başlara da pul berýär. Ya artistlere pul berýär. Olaň pulum ýetek. Öýü var üstünde. Sürü çağas ýoga olaň. Eme işleri var olaň. Olar halka hyzmat etmeli ora. Onça işläp berkan halka sen hyzmat etmek üçin sen odat edersiň. Ýöne olara daşyndan pul berýärler. Şol bolanok. Mene şonu her saparan telewizorda görkezýärler. Pul berýärler. Ay plan näme ha pul towat diýip berýärler. Mene şondan her görsem şo temany göresim gelen ok men. Şo görkezse telewizorda sönürip goýan. Ol pul bar adama pul näme gerek? Näme gerek pul bar adama? Öýü bar adama näme gerek? Ana obada kösenýänlere bersin. Özüm ijem tapsam, biramyr sömölgejegim bolsa, ýüzümiň razy. Şolum ýok mende ýöne. Şolum ýok. Öýümde arkaýynany miýilenmek, goýuk galmagallan ýaňa. Onuň güzeranyny näme bilen aýlaýar? Güzeranymy ýylyň patradyna giden bolýan, paýta ýygýan, oto giden bolýan, ana şeýdip çykýan çagalanmy. Bir komnatçyk 12 kvadrat metrde 5 adam bolup ýaşamaly. Bir otowçykda hawa, bir otow 20 ýyl bolup oturanmada 20 ýyl bolup. Bir oğlan 2 gyýdymmy? Hormatly dinleýijiler, Sakar Çägel aýny bilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Şu ýerde Adatlygyň web saýtyna çap edilen makalara ýazylan tesbirleriň hem käbirini gözaýlap geçeliň. Web saýtymyzda Berdimuhammedow BMG'da çykyş etmek diýen atlan çap edilen makala gysga wagtda köp seslenmegeldi. Bu makalada Prezident Berdimuhammedowyň BMG'nyň baş assambleýasynda gün tertibine girilen esas çykyşyny etmäni gaýdylýar. Mysal üçin Merdan atly okujymyz şeýle tesbir alypdyr. Berekella ey Gurban uly. İň bolmanyny dünýäniň nähil uludygyny, Türkmenistanyň nähil kijijikdigini göz ýetirensiň. Sen ýygyňda telewizyon ýeşgärler begenşip uçýarlar. BMG'nyň assambleýasyna saňa da söz berdiler diýip. Demokratiýany ösüren adamlaryň arasyndan gelýän saňa da ýokuşsun naherne. Tizden raýatlaryň gönümel jaň edip biljek, arzularyny eşdirip biljek organ açmagy arzu edýärin. Ýa-da husus telewizionýa, gazetlere ruhsat bermeňi haýyş edýärin diýip Merdan atly okujymyz ýazypdyr. Hormatly dinleýijiler, bu makalanyň aşagyny başga da tesbir alyran kän we olary okumak üçin saýtymyza girmäge çagyrýarys. Hormatly radio dinleyijiler, Adatlyk radio bilen telefon arkaly habarlaşmak isteseňiz biziň asbadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýytgy bildiriş eşitdiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isteseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýytgy wagtda siz bilen habarlaşarys.
Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926 236 04 55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Gepler Azatlyk radio hormatly dinleyijiler, habarlar gündeligimiz dowam etdirýär. Türkmenistanyň haýalym bolsa, bazar ykdysadyýet şertlerine geçmegiň dowam edýänligi aýdylýar. Bu pikir soňky ugşan habar hem tasdikleýän ýaly aýdylmagyna görä, türkmen telekeçileri ady gönümleriniň söwdasy bilen meşgullanjak bolsa, gyýyskan möhletli kurslar tamamlamagy borçly edildi. Bu elbetde hyzmatlaryň hilini ýokarlandyrmak, ady kopsuzlygyny üpçün etmek maksatlary bilen bagly bolup görünýär. Teman kardeşim dowam etdirýär. Türkmenistanda täze girilen düzgüne göre irimiş söwdasyny edýän iri we ownuq söwdägerler mundan beýlek Türkmenistanyň senatçylar we telekeçiler birleşmesi tarapyndan gurulan ýörite okuw kursuny geçmeli bolarlar. Gurun edilen birleşmäniň berýän maglumatyna göre bu okuw kurslary Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň kararyna laýyklykda geçirilýär. Täze düzgüne göre mundan beýlek irimiş söwdasy bilen meşgullanýan telekeçiler söwda etmek üçin derur olan ýörite lisenziýany almak üçin 4 gün dowam etjek hüner okuwuna gatnaşyp ýörite sertifikaty ýagny resmi şahadatnamany almaly bolarlar. Bildirişde bu hüner okuwlarynyň irdenki günnüzki we akşamky kurslar görnüşinde günüň dowamyny 3 gedek geçirilýändigi bellenýär. Emma seminar kurslarynyň mazmuny, onda berilýän bilim we okuwun maksady barada maglumat ýok. Senatçylar we telekeçiler birleşmesiniň resmileri de bu soraglar seminarda belli ediler diýen jogap bilen çäklendiler. Resmi maglumata görä, eger söwdägerlerde bu okuw kursuny geçenligi barada sertifikat bolmasa, onda geljekde olar ýurdun salgyt bölüminde, banklarda, gümrük gulluğunda öz işlerini dolu çödüp bilmediler. Emma sertifikatsız söwdägerleriň anyk nähili kynçylyklar bilen ýüzeye boljakdygy barada resmi bildirişde maglumat berilmeýär. Birleşmäniň resmileri hem bu barada takyk bir maglumat bermekden ýüze gördiler. Şol bir wagtda birleşmede ýylyň ahirinde salgyt inspeksiýasyna hasabat bermäge baran telekeçilerden geljek ýyla patendiň uzaltmak üçin gurun edilýän hüner kursuny geçenligi barada dokumentiň hem talap ediljekdigini äşkär etdiler. Ýokarda agdalan hüner okuwynyň şu ýylyň 1-nji ýanwaryndan bäri geçirilýändigine garamazdan telekeçileriň ençemesi bu täze düzgünden bir habardygyny aýdýarlar. Men salgyt gulluguna baranymda inniden beýlek birleşmeden hem sertifikatyň alınmalydygyny bilip galdym diýip özüniň efirde adynyň agdalmadygyny soran Aşgabatly telekeçi aýdýar. Telekeçilik işine girişatly hüner okuwyna ýazylmak üçin beýleki dokumentler bilen birlikde 160 manat möçberinde pul hem tölemeli. Senatçylar we telekeçiler birleşmesiniň Aşgabatdaky edarasynyň jaýynda asylan bildirişe görä, gurun edilýän bu okuw kurslary birleşmäniň binasyna ýerleşen telekeçiler mekdebine geçiriler. Hormatly dinleyijiler, Sährany dinlediňiz. Şunun bilen habarlar günneligimiziň soňuna geldik. Ony Pragadaky studiýadan men Ýowşan Nurwan alyp bardym. Gepleşiklerimiz sağlar, kesme habarlar, ýazgyda gaýtalanýan programmamyz bilen dowam etdirýär. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.